Cahiliyet wagtynda Amul Fil'den 13 ýyl soňram, yani Resulullah aleyhisselam'den 13 ýyl soňram Hazrat Ömer dünýäge gelýär. 13 ýyl Resulullah aleyhisselam'den gişikmişdik. Mekke'de dünýäge gelip şol Qurayşileň arasynda Hazrat Ömer radıyallahu anh ýaşlygyny, jawallygyny şo taýda geçirýär. Gişik wagtynda meni atasy çofan edaqydan o wagtda Bağdat düýe wagtyrýanmışdyk. Hazrat Ömer'in atasy Hattab düýelerini baktıryan. Hazrat Ömer diyor atasynyň düýeleri, öz öýleriniň düýeleri, öz daýysy bolan Ebu Cehl, Hazrat Ömer'in daýysy şol bir şu ummatyň Firavun diýilýän Ebu Cehl, İslam'a Resulullah aleyhisselam'ın ul düşmany, Hazrat Ömer'in daýysy şolaň düýelerini bakýan. Hattab atasy beter bir saht berhorda adammışdyk, beter bir gaty, bir oglanda bir ýymşaklygy ýok, bir tofarly wadyr, gyýyk-çyýykly, bir oglanyň da etini ýip barýan adamlardanmışdyk da. Soňram da Hazrat Ömer beren ýediýetlerini, gynçylyklaryny aýtýanmışdyk. Men Hattabyň düýelerini makýatdym. Beter bir gata adamdy. Men işletse beter ýadatýatdy. Eger men kutaý etsemdi men urýatdy. Käde men öýe getirmeýärdi, düýeleň maşyna düzde men goýýatdy. Maňa bir beter bir sakt tutup gyn tutýan adamdy diýip Hazrat Ömer ulalondan soňramdan şo bir bet hatyra bolup galypdyr. Hazrat Ömer ýaşlyk wagtyny jahiliyetde bazarlara gidaqydany tijaret öwrenipdir. Düýäni bakýan wagtynda soňram bir forsat tapsa bazara gelip tijaret öwrenip öz aýagy üstüne galypdyr. Şonu okuýmaklygy da bireme öwrenipdir. Oham kışın günlerinde soňram olokon tajirlerden mulakadan Hazrat Ömer ýaş wagtyna döwranyna ýetýär. 27 ýaşanyna Resulullah aleyhisselam İslam dinini şo wagtda Mekke'de awaza çykakadan İslam dinini Resulullah aleyhisselam ýaýratyp başlaýar. Şo wagtda Hazrat Ömer de bir olokon tajirleň biri bolupdyr. Kışın günlerinde, tomsun günlerinde Dewerege, Şam'a, Yemen'e tijarete gitýänmişdik Hazrat Ömer radıyallahu anh. Hulasa Hazrat Ömer jahiliyetde öz bir döwrarlaryny geçirýär. Jahiliyetdäki wagtda botperestlik, bota çokunmaklyk. Hazrat Ömer de bir beter mutaessipleň birmişdik öz dininden sürüm Hazrat Ömer radıyallahu anh. Şo wagtda Resulullah aleyhissalatu vesselam İslam dinini aşkar etip başlaýar. 3 ýyllap hafada, mahfilikde bildirmän Resulullah aleyhisselam İslam'ı tebliğ etdi. Ama 3 yıldan sonra Hudaý Taala inni aşkar etmelilerini Qurayşileň gynçylyklary, ediýetleri başlaýar. Şol Ebu Cehl'in da sefinne bolup Resulullah aleyhisselam Qurayşyň ediýet berýärleriniň guruhuna bolýan Hazrat Ömer radıyallahu anh. Ebu Cehl'in da seflerinde volakadani Qurayşile bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'a ediýetler berip başlaýarlar. Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Men Allah'ın yoluna eziyet berilişim ýaly hiç bir adam eziyet berilen nädir?" dipdir Resulullah aleyhisselam. "Men eziyet berilişim ýaly hiç bir adam eziyet berilen nädir? Laqad ukhiftu fillah." Hudaý için men gorkuzuldum, tehditler edildim dipdir Resulullah aleyhisselam. "Ve laqad uzitu fillah." Hudaýdan sirim eziyetleri men gördüm. Meni vurup çykdylar, üstüme daş oklap çykdylar. Meni bir sefahat bilen akıllan şaşan men nisbet berdiler. 30 giýje günnizle bizim üstümizden geçýärdi. Ve laqad atat aleyye 30 min beyni yawmin we leyla. 30 giýje günnizi bilen ha. Yani günniz asbol giýje bir zat iýilýänne ha. 30 hem günnizinde zat tapmaýatdym men bilen Bilal imane. Giýjesinde de zat tapmaýatdyk. Bir insanyň giýjek zadyny Bilal kime zat tapmany 30 giýje günnizi bilen bile geçiren wagtlarymyz boldy dipdir Resulullah aleyhisselam. Adamyň, insanyň bir giýjek zatlary bize tapylmaýatdy. 30 giýje günnizläp meger Bilalyň bir goltujagyna salyp azyk bir zatlar alyp gelýär. Fakat ýöne ölümden saklakadan şo bilen gezýän wagtlarymyz boldy. Men eziyetim ýaly hiç bir adam eziyet gören nädir dipdir Resulullah aleyhisselam. Mahtumul Eşan nagat gawaýtdy: "Köp namarda mal berip sen dünýä, ey pes dünýä" dipdir Mahtumul Eşan. "Ey hagir dünýä, ey biçare dünýä. Köp namarda mal berip sen dünýä, gözü göňde gaýgysy ýok, sir gider. Gözü defede bolakadan, gaýgysy bolmany mali kısmatdan, dok bolakadan gitýärler. Hana aklyň oda düşüp yan dünýä,
ne mertlerdir yoksullukta har gider diye maktum Eşan. Hana aklın ey dünya deyiptir, ey pes dünya, ey hagir dünya, hani sen aklın, o da düşüp yansana sen dünya deyiptir. Ne mertlerdir yoksullukta har gider. Ne mertler Resulullah Aleyhisselam yal merde adamla, ey bir dünyanın biderekliğini, ey bir dünyanın bivefalığını, ne mertlerdir yoksullukta har gider. Resulullah Aleyhisselam yal mert insan, eşrefi mahlukat bolup 30 gece günniz, hey şu bivefa dünya Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek karnı doyur miktar vefa vermeyenmiştik. Biz dünyadan vefa han tamam. Biz dünyadan vefa han tamam. Hana aklın oda düşüp yan dünya ne mertlerdir yoksullukta har gider. Maktumul Eşan yeni bir bölükte Resulullah Aleyhisselam'ın kıyınçılığı vardı. Nagat avadan aytya, hurma önderip hoşk ağaçtan, el bilen ayı yarda arştan, Resulullah ol Qurayş'ten ne cefalar çekip geçti. Bir salavat eyleyin. Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem. Ol buzorglar şol maqam bilen yaş dostum ikimiz belleyli. Hudaý Taala bize nagat erziş veripdir. Bizim nagat makamımız, derecemiz var olmalı. Hey günah bilen heyf etmeýin. Allah ve Resulünün muhabbetinden uzak düşmeýin. Bize Hudaý Taala nagat maqam veripdir. Eşrefi mahlukat bolan bendesini, mehbub-ı alem bolan bendesini, fahre kainat bolan azizterin bendesini, in gavuryan bendesini biilin kuşadaqıdan bizi hıtmat ettirmeden şirim Resulullah Aleyhisselam şu kıyınçılıklara kaldırıp iyi veripdi Hudaý Taala. Bizim nagat makamımız var olmalı. Asi, naferman, günahın içinde karp olup yüz, behterin bendesini, mehbubterin bendesini şu kıyınçılıklara kaldıraqıdani biilin kuşadaqıdan bize hıtmat etmeden şirim Resulullah Aleyhisselam geliyor. Öz erzeşimizi, makamımız bileylin yaş dostlar. Qurayş'ın eziyetleri artıp başlan vaxtımızdık. Hazreti Ömer de şolan arasındaki eziyet berýärleň biri. Hazreti Ömer'in bir qırnağı musulman bolupdyr. Hazreti Ömer'in bir qırnağı bir jariyesi musulman bolupdyr. Tek biçare musulmanly o wagtda her gaýsy şallaklanyp Hazreti Bilal ýal gursagyna agyrdaşlar goýulyp ýören wagty Hazreti Ömer'in de bir jariyesi qırnağı bir zenana musulman bolupdyr. Erti bilen başlapdyr Hazreti Ömer şonu vurup şallak bilen vurup ikinnin ara bolan, akşam ara bolanna Hazreti Ömer mın başından vallahi ma terektuki illa melameten yada aýrylyp duranlaryň hatyň başyndan näqdan yada Hazreti Ömer aýrylyp durdy. Yani Hazreti Ömer musulmanlara Ebu Cehl ýaly deslap uly düşmanlyň biri. Bir jariyany vurup başlapdyr erti bilen şallak bilen eziyet azarlar berip Hazreti Ömer ahırda özüm yada senden ayrışıpdın ha. Yada matuk bozum hazırda gidişecek kadip Hazreti Ömer deslavyna şıcra Ebu Cehl bilen bilelikte yürüyaqıdanı İslam'a musulmanlara Resulullah Aleyhisselam'a düşman bolup başlaya. 5-nji ýyl nubowwetde Resulullah Aleyhissalatu vesselam görüpdir da musulmanlar eziyet çekilýärler, horlanýarlar, sahtyle, şedaetli Qurayş'ın kafirlerinin tarafından eziyetler görüp duran wagtynda musulmanlara Habeşäge hicret etmeliyip Resulullah Aleyhisselam buyurýar. Sahabalardan bir fawç walaqadan bir guruh walaqadan Habeşäge uramaly bolýarlar. 12 däne erki adam 4 zinana bolup başdaklarda Hazreti Osman ibn Affan, Hazreti Osman'ın da eçersi Hazreti Ruqayye Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın qizi öz adamsı bilen Hazreti Osman bilen bile deslap şu hicret etýän guruhlaryň arasynda. Musulmanlar hicret edaqadan gitýär. Şol arada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dua etýänmişdik. Allahumma a'izzel İslam'a bi ahabbi hadaynir raculayn ileyk. Hudaya İslam'a izzet ber. Hudaya İslami bir izzetin galdır. Şu iki adamın haýsy birisi sana mehbubrak bolsa, haýsy birisi sana gawrak bolsa, şoň üstü bilen İslam'a izzet ber diýip Resulullah Aleyhisselam dua edipdir. Hey subhanallah, binagat saadet. Resulullah Aleyhisselam iki adama dua edipdir. Hudaya şolan ikisinden haýsy birisi sen ýanyňda gawrak bolsa, sana mehbubrak bolsa,
İslam'ı şolun üstü bilen izzet berdiye kadar Resulullah aleyhisselam doğa etdiye. Ola adamla kim? Ebu Cehl. Eger sana Ebu Cehl gav olsa Hudaya Ebu Cehl'i İslam nesivet, İslam şo bilen izzet tapsın. İkilenisi bi Ömer ibn Hattab. Ömer ibn Hattab'ı İslam nesivedip İslam'a şoň üstü bilen izzet berdi. Resulullah aleyhisselam doğa etdiýänmişdik. Deslapky jarakka şöyle iman nuri Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir yüreğini bir yumşadıptır. Habeşek zinanyla da barýany gören wagtynda Hazreti Ömer'in bir görüp gözläp durup yüreği bir yumşapdyr. Bulara özü bir ýas tutupdyr, gamgin bolupdyr, narahat bolupdyr. Dogollary, öz Mekkan ähilleri bir garyby gurbet ýere, bir ýerik sygynyp barýarlar. Häzir Hazreti Ömer'den eşitilmedik kep Hazreti Ömer'den eşitilipdir. Abdullah diýen bir zinana Habeşäge hicret etip barýan zinanylaryň biri olaýtdy. Ömer gelli maňa garşyn yüzlerini men öwümde ruberumda durdy. Biz de şu Ömer'in elinden kän eziyetleri görýän, kän eziyetleri, belalary, gatylykları, birrahimçilikleri biz Ömer'den görüpdik. Faqala li ol Ömer men öwümde durakadan aýtdy, innehu el-intilaq ya Abdullah. Senne barışmy, senne barýan ey Abdullah diýakadan Hazreti Ömer maňa şey dedi. Kultu na'am. Men aýtdym hawada näzire durmalyşy Mekkede. Sizden gaçyp barýar, sizden bizarlap barýar diýakadany men şeýle aýtdym diye. Şonu Ömer aýtdy, sahibakumullah. Narahat bolup gynanakadany Allah ýaryňyz bolsun diýip Hazreti Ömer bir ýumşaklyk bilen aýtdy. Allah ýaryňyz bolsun diýdi. Wa ra'aytu minhu riqqatan lam araha qattu. Şonu Ömer'den bir ýumşaklyk gördüm, häzir görmäpdik şondan. Musulman bolan jariyetini ertiden agşama horlap ýören adam, musulmanlara Ebu Cehl bilen bilelikde eziyet berip ýören adam. Şu yüreğini Allah ýaryňyz bolsun diýakadan bir ýumşaklyk gördüm. Onunça adamym aňyrdan geldi, şoňa aýtdym. Ömer'in eden işi yüreği yumşapdyr menem. Şu Ömer maňa şey dedi, Allah ýaryňyz bolsun diýip aýtdy dedi. Adamym aýtdy maňa, hay sen näme şu Ömer musulman bolarmy kädip tamam mamay dedi. Men aýtdym hawa, şun görünüşi musulman boljakşy diýip aýtdym. Adamym aýtdy, innehu la yuslimu hatta yuslima himarul Hattab. Hay o tamam uzaga dipdir. Hattab'ın aýoglugy imana girer, bu adam imana girip görmer dipdir. Hattab'ın aýoglugy imana girer, emme bu Ömer'den tamam uzaga. Min eziyetleri, min bolup ýörşi, bir musulmanla barada gaty durşy, mundan tamam bolmasyn diýip adamym şeýle aýtdy. Mundan wagt geçýär. Hazreti Ömer inki olokon günäliň birini yüreğini alıptır Hazreti Ömer. O da näme? Şu gurrungle görüpdir gözünün anına dogollary bölünüp durlu. Ýarsy Habeşe gidipdi, ýarsy Bytada galypdy. Bytada galalla dogon molakadan sen musulman, sen kafir biri bilen oňuşmanlylar. Hazreti Ömer bir hile giripdir. O da näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam öldüreyin şu gurrungle tamam bolsun dipdir. La havle ve la kuvvete illa billah. Şu hileni Hazreti Ömer yüreğine alýar. Şo wagtda Qurayşle üýüşipdirler. Qurayşyň ullary Resulullah aleyhissalamy näme diýli? Bir dogollarymyzy bölli Habeşak barýarlar we Bytada bir-biri atasy bilen dogon bir-birine ogul ata bir-birine ýagy bolup ýöşün näme diýilip gurrun etipdirler. Bir tofar ahmak adamla, bir tofar nadan adamla sen perişte ýaly kıymatyň bilmän ya Resulallah. Melek kıymatyň bilmän gabilar az bahaga satty neçe sabiler. Arzu eýläp geçmiş öňkü nebiler celil rahmeti sen sana da bildi diye maktumun nişan. Hazreti Ömer aýtdyr, ana laha men ederin şon nipdir. Men ozalla şonu özüm ýadym alyp ýönüpdir Hazreti Ömer. Faqalu anta laha ya Ömer, sen gelişýän şoňa ey Ömer. Sen şu işi bitir, sen şu Muhammed'i öldür dipdirler. Aleyhissalatu vesselam. Kızgınına, havan kızgınına, şatırdap duran wagtynda Hazreti Ömer kılıcın alakadany öýünden çykýa Resulullah aleyhissalam'dy öldüreyin. Köp musulmanlar Habeşe gitdiler. Bu mat Mekke'de gahallaryň da sanlaryny bellije bolup galdy.
Şu mahal behterin forsat Resulullah aleyhisselam'da öldüreyin. Yanına sahabalar var. Hazreti Ebu Bekir Siddiq yal, Hazreti Ali yal, Hazreti Hamza yal sahabalar. Bunlar da kaptalından öldüreyiliş. Ma tamam olsun şula diye kadani. Hazreti Ömer öyünden çıkıp kaytıya. Yolla Nuaym diyen biri sataşıptır mına. Ey Ömer, bir barışın kılıcına alakadan sen nirek barış deyiptir. Nuaym diyen adam. Hazreti Ömer ayıttır. Oridu hâze sabi. Şu dinin üyütgöden dinini bir botları çokunmokluktan ayırıp İslam dini getirdim deyip yören dinin üyütgöden Muhammed öldüreyin niyakadan bariyenliptir. Nuaym aydıptır. Neveyle teleke yolu kadam koyup bariyen. Ey Ömer, sen ne kadar nefsine ağlanan adam. Ey Ömer, sen fikretyen Abdümenaf'ın oğulları Muhammed'i öldürenden sonra yerin yüzünde seninle arkayın gezersin mi kadiyen mi? Sen ne böyle ola konu işe karşın ayık koyup bariyen, biliyen mi etip bariyen işin deyiptir. Men güman etken sen özün dışı Muhammed'in yerine düşüp dinini ütköden ne dersin ha deyiptir. Hevvara şondan defa etken, hevvara şona arka çıkyan da bolup durursun. Sen özün de dinini ütköden ne dersin ha? Ütköden bolsan ay deslap senden başlayın deyiptir Hazreti Ömer. Nuaym aydıptır. Sen men bilen näme işin ma deyiptir. Sen men bilen başlama, deslap sen Muhammed bilen ne başlama, deslap özünkilerden başla deyiptir. Özümünkile näme? Öz ayallygynyň bilen körekenin deyiptir. Seyit diýen dogan oglanyň ma körekeniňiz. Şo bilen öz ayallygynyň Fatime ola musulman bolugly, ola Muhammediň ýerine düşügüli. Sen git öňçe özünkiden başla diýe. Şunu eşden wagtynda Hazreti Ömer gahary öňküden nebeter joşýa. Gahar bilen, gazap bilen dogry gelýär ayallygynyň körekelleriniň öýüne. Kafini kakya eçerden gıygırıptırla kim İbnül Hattab, Hattab'ın oğlu gelle kafini atsın diye Hazreti Ömer. Hazreti Fatime, Hazreti Ömer'in ayallığını bilen Hazreti Sa'id bula musulman olup Hazreti Habbab ibn Aret diyen sahaba bulara sizlere kağıdın üstüne yazıgılı Kur'an'ı bulara öğredip duranmıştık. Bula iştiyarla kafin ağımına Ömer gelirliğini eyyemçkine Hazreti Habbab bir yerik sümye elindeki kitabda bile havlup duruşuna bergen şeylerini koyýarly. Gafinat şeýerle ayallygony Hazreti Fatime görüpdir, dogony gahar bilen gelýär. Hazreti Ömer eçerik giren wagtynda ýanky bergeni ayallygyny eýem alakadan etegine salypdyr. Hazreti Ömer aýdypdyr, gelýärken bir sesle watdy. Bir ýuwaşrakdan bir zatly eşdilýärdi. Näme ses şola diýip Hazreti Ömer sorapdyr. Bula erhele walaqdan aýpdyrlar, erhelelik gurrun, kimi diýeni gurrun aýdyp dostypdyrlar. Hazreti Ömer ozal eşdensen aýdypdyr, siz diniňizi ýetgeden nädersiňiz diýipdir. Damatlary, körekelleri Hazreti Sa'id aýdypdyr, ey Ömer, sen şu din ýetgeden nädersiň diýipdiň, hak şol ýetgelen, şol hak bolan İslam din bilen bolsa näme diýipdir. Hak din şo bolsa näme, sen diniň ýalňyş bolsa näme diýenne Hazreti Ömer muň üstüne zyňa kadany, Hazreti Ömer bili bilen muny vurmana durupdyr. Ayallygyny gelakadan Hazreti Ömer'i muň üstünden adamsynyň üstünden aýyrjak bolanda eli bilen kak göberýär. Hazreti Fatimeň ýüzüne degip Hazreti Fatimeň ýüzi ganamana durýar. Hazreti Fatime gaharlana kadany aýdypdyr. Ya aduwallah, ey Allah'ın düşmanı deyipdir. Ey Ömer deyipdir. Sen bizi vurýanmy? Biz Hudaýy yekelep, tawhidlep, Allah'a şerik ýok diýensek, sen biz şeýle vurup duňmy diýakadan ayallygyny gıýgyrýar. Ondan Hazreti Ömer'e vakakadan aýdypdyr. Näme etjek bolsaň edaga diýipdir. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah. Laqad aslamna ala ragmi anfik. Kelime-i şahadeteyn gıýgyrakadan ayallygyny aýtýa. Biz musulman bolduk, erheley walakadan musulman bolduk. Biz şu Muhammedin aleyhissalatu vesselam'ın izine düşýär. Biz şoň dinine girýär. Ökünjek bolsaň ökünaga, hasret ýyjek bolsaň hasretiyaga, burnuň ýere ökünüp süýkejek bolsaň süýkaga, biz musulman bolduk. Eliňden näme gelse edaga diýär. Şunu Hazreti Ömer eşden wagtynda Allah'ın adyny şahadeteyn eşdenne Hazreti Ömer'in ýüregi ýymşamana durýar. Hazreti Sa'id'in gursagyndan düş akadany kenara şekil akadany maňa şol eliňizdäki okuyup duran zadyňyz maňa beriň diýär. Ayallygyna aýdypdyr, on taňa bermez. Hazreti Ömer aýdypdyr, maňa beriň, gorkmaň diýipdir. Men size
söz berýän hiç de etmeyin, yırtmayın. Aydan zadyňyz men yüregime oturdy diýipdir Hazrat Ömer. Aydan zadyňyz men yüregime oturdy. Elindäki kagyzy maňa ber diýe. Hazrat Fatime aýallygony mını eşden wagtynda Hazrat Ömer aýtdy: "Sen taharetin bolmasa sen arasda da la yemassuhu illa al-mutahharun." Bu Kur'an niye bir Resulullah aleyhisselame inan sahife bi. Mını taharetin bolmasa, pak bolmasan ille girmelle. Hazrat Ömer bir rivayette taharet qılya, bir rivayette guslen etye. Eline bertirle. Şu berge kağız üstüne Kur'an-ı Kerim Sure Taha yazılmıştı. İnne Hazrat Ömer deslap imana girecek vaktları. Bismillahirrahmanirrahim diye kadan Hazrat Ömer okuyan vaktında bir korkaqdan Allah'ın adını eşitenne Hazrat Ömer'in yüreğine bir korku elaqadan elinden kağız düşürüptür. Allah'ın adını eşitenne Hazrat Ömer'in yüreğine bir korku elaqadan elinden kağız düşürüyor. Qaytadan Hazrat Ömer özüne elaqadani bir eme sonram alaqadani okuyup başlaptır. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma enzelna aleykel Kur'an liteşqa illa tezkireten limen yakhsha tenzilen mimmen halaqal arda ve's semavatil ula er-rahmanu alel arşi isteva lehu ma fis semavati ve ma fil ardi ve ma beynehuma ve ma tahta thara ve in tejher bil kavli fe innehu ya'lemu's sirra ve akhfa Allahu la ilahe illa hu lehul esmaul husna. Hazrat Ömer şunu okuyan vaktında min hada ferret Quraysh şundan gaçyp ýetdimi diýipdir. Qurayşyň gaçyp ýören zady şimi diýakadan Hazrat Ömer yüreğim şakadan Quraysh şundan gaçyp ýetdim diýakadany şunu iyi veren, şunu nazil eden, şunu indiren Hudaýa gelişe şu Hudaýyň gapdalynyň başga bir Hudaý ibadet edilmeli diýipdir. Delluni ala Muhammed. Maňa Muhammed'e salgy berin. Nirde şu Rasulullah diýakadan Hazrat Ömer şunu aýtdy. Hazrat Habbab ol Kur'an öwredip duran sahaba Hazrat Ömer gelenini bukunupdy da çykypdyr daşaryk. Ebeşer ya Ömer, ey Ömer sana boşluk diýipdir Hazrat Habbab. Ey Ömer sana boşluk. Men eşdiýetdim Rasulullah aleyhisselam doga etýätdi. Hudaýa İslam'ı izzetlendir. Sana şu iki däne binden haýsy bir sana mahbub bolsa, şolaň biri bilen İslam'ı izzet ber diýetdi. Sen şoňa sebgat aldyň, sen ewe düşdüň. Ey Ömer sana boşluk diýakadany Hazrat Habbab çykýa. Hazrat Ömer maňa salgy berin Rasulullah aleyhisselam nirde? Ola aýtýarlar. Rasulullah aleyhisselam Darul Arqam'da Safa dağın etegine Safa dağın gapdalyna Darul Arqam'da Rasulullah aleyhisselam sahabaları bilen şotada. Hazrat Ömer şondan çykakadany Rasulullah aleyhisselama garşyn gelýär. Gelip Rasulullah aleyhisselam bilen Hazrat Ebu Bekr Siddiq, Hazrat Hamza daba ýene bir näçe sahabala gelişine gafyn kakýar. Ola eşitipdirli sahabala bir gözleýärli görsele Hazrat Ömer daşarda do hiç bir ýerde jur'at etmändir gafiýini açmana. Gorkupdyrly eçerdäkiler. Çon ozal bilýärler be Hazrat Ömer'in gatylygy musulmanlary berip ýören ýeziýeti bir şer başlaryna gelli diýakadan sahabala gafiýini açyp bilmändirler. Aňyrdan Allah'ın arslany Hazrat Hamza gelakadany "Malakum näme bolýar size?" diýipdir. Daşarda kimma? Näme boldy? Ola aýdypdyrlar. Ömer ibn Hattab gelip tuğafiyın ağzına. Hazret Hamza Ömer ibn Hattab eurlaqadan bulara soraýa. "İftahu lah, gafyny açyň" diýipdir Hazret Hamza. Gafyny açyň diýipdir. Eger hayırlak gelen bolsa, salim galar hayırny alyp gider diýipdir. Eger de şerislak gelen bolsa, bir özü gelip öldürmese bize rahat bolar. Gafyny açyň diýipdir. Hazret Hamza gafyny açdyrýarlar. Şondan Hazret Hamza ýene bir sahaba bilen Hazrat Ömer'in golundan tutaqadan iki volaqadan çekýärli eçerik Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna idirde daqadan akitýärli. Rasulullah aleyhisselam görüpdir. Hazrat Ömer gelipdi ýanyna Hazrat Hamza ýene bir sahabamyň golundan taqlaqadan durlu. "Ersiluhu göweriň" diýipdir. "Aýryň eliňizi aýryň, beýtirip durmaň, göweriň" diýip Rasulullah aleyhisselam olara aýtdy. Ve nehada ileyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Resulullah aleyhisselam özü mübarek ayağa qalaqadan Hazreti Ömer'e qarşıyın qatıraqdan yürüyüp barıptır. Hazreti Ömer'in çermegi, yani uçqurunun bağlanyan yerinden Resulullah aleyhisselam barşına Hazreti Ömer'in çermeginden tutaqadani özüne qarşıyın çekaqadani medenden bolmadı mı ey Ömer diptir. Müslümanlara hatsana sellim sen şeyle eziyet vermeli. Hükmen sana Allah'ın azabı gelmeli mi? Sen medenden bolmadı mı ey Ömer diptir. Hasan el çekecek şey eziyet vermenden. Allah'ını birlep durulları eziyet vermen medennesi bolmadım diptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh başını etege daqadani, ya Resulallah, inni men şeriflek gelmedim. Ya Resulallah, men sana sen iyidine düşýärleri eziyet bereyinlik gelmedim. Ya Resulallah, inni ol Ömer eziyet berýän Ömer sana karşıyın gelenak. Ya Resulallah, sen gafyňa gelip duran Ömer, ji'tuke u'mina billahi ve bi rasulihi ve bima ji'te bihi min indillah. Men geldim Allah'a iman getireyinip, men geldim sana iman getireyinip, men geldim sana inen Kur'an'a iman getireyinip geldim ya Resulullah diptir. Şunu eşten wagtynda Resulullah aleyhisselam näme etsägawy? Resulullah aleyhisselam şunu Hazreti Ömer'den eşten wagtynda gıyraqadan Allahu Ekber diptir Resulullah aleyhisselam. Begenip Resulullah aleyhisselam hoş bolup Allahu Ekber dip Resulullah aleyhisselam tekbir aydıp Allahu Ekber dip gıygırıptır. Şu vaqtda Hazreti Cibril asmandan geliptir. Hazreti Cibril Resulullah aleyhisselam ayıptır. Ya Muhammed laqad istabşara ahlus semai bi islami Ömer. Ya Resulullah, arş-ı a'lada perişteli bir-birine buğuşlap durdu Ömer'in Müslüman bolalığını diptir. Bu taada sen begenen bolsaň ya Resulullah, arş-ı a'lada perişteli begen tuşun Müslüman bolalığına dipdir. Perişteli bir-birine buğuşlap durdu Ömer Müslüman bolly. İslam'ın izzet tapdy, İslam'ın izzeti minni diýaqdany 7 gat asmanyna arş-ı a'lada perişteli bir-birine buğuşlap durdu. Ya Resulullah diýaqdan Hazreti Cibril gelýär. Ömer inek Müslüman şot. Ömer inek Müslüman şot. Ömer ferdiz ehli iman şot. Ömer az şirk و بدخواهی رها گردید. Ömer ferdi zema gerdid. Seda der aseman pijid. Tamam Mekke der lerzid. Tamam Mekke Allahu Ekber. Asmalarda perişteli hatta birbirine buğuşlap begenip Ömer Müslüman boldy, Ömer Müslüman boldy.